Ýönekeýje aýdymlar-da çagalar üçin. Aý, ýagyş barada, gyzyl guş barada ýa-da sowuk barada, burçaş barada. Ýöne Nury pahyr şol aýdymlary bir hili şol Hirosima, Nagasaki bolan betbagtçylyk bilen baglaşdyrdy weli, Şu taýdaky çagalaň diňläp ýetişmedik aýdymy diýip atlandyrdy weli, hemem ýüregindäki duýgulary başga tarap öwürdi weli, şo ýanky ýönekeý sazlar başga many berip başlady. Ýaňky sazlar bir hili tragedik, drama, bir gynanç döredip başlady hem diňleýjilerde. Hem şony ýerine ýetirýänlerdi. Hakyky milli saz eseri hemişe külli adamzadyňkydyr. Adamzat sungatyny halklaryň her biri, hatda iň az sanly halk hem özüniňki hasaplaýar. Genrih Geýnäniň sözlerine ynsan ýürekleri, Sergeý Ýeseniniň goşgularyna pars äheňleri, Ýigriminji asyryň ýapon şahyrlarynyň şygyrlaryna ýapon çagalarynyň Hirosima we Nagasakidäki diňlenmedik aýdymlary atly toplumy döretmäge ýanaşamda, menem hut şu zatlar barada pikir öwrüpdim. Nury Halmämmedow Hirosimanyň we Nagasakiniň çagalarynyň diňlenmedik aýdymlaryny döretmegi has öňräkden, onuň eline ýigriminji asyr ýapon klassyk şahyrlarynyň çagalar üçin ýazylan goşgularyny, soňra Akira Kurosawanyň Tramwaý tigirleriniň şakyrdysyna atly filmini göreli bäri arzuw edip gelýärdi. Sazanda Hirosimadyr Nagasaki hakda köp zady, şol sanda atom partlamasynda heläk bolup, ýöne örän ýaşasy gelýän 12 ýaşlyja Sadako atly gyzjagaz hakda, oňa kagyzdan 10,000 sany durnajyk ýasan günüň keselden gutularsyň diýip ynandyrylyşy baradaky gürrüňi hem okapdy. Ýapon şahyrlarynyň goşgulary öz päkizeligi, içinden geçýän duýgularynyň inçeligi bilen meni haýran edýärdi. Birdenem şeýle bir awuly pikir meň süňňümi sarsdyrdy. Bu ajaýyp goşgular şonda, 45-nji ýylda adamlaň başyna atom ineninde ýapon ýaly körpeler bu ajaýyp goşgulary okap ýetişen däldirler. Şeýdibem şu saz mowzugy ýüze çykdy. Ýapon şahyrlarynyň sözlerine wokal eserleriniň toplumy döredi. Dostlary kändi. Hawa. Aý näme Nury Halmämmet diýilse ol ony her kim oň bilen oturjak, her kim oň bilen iýdirjek, içirjek, dawa gürleşjek, gülüşjek, oturjak, oňa o zatlara wagtam gerek däl. Şo ussahanasyna-da barýardylar-da, on birji, on birji kireň özüniň ussahanasy bardy, ýaňky işleýän ýeri. Ýa bile oturyp işleýärdik. Meň üçin kän romanslar, kän aýdymlar ýazyp berdi-de. Gelýärdi oglanlar-da. Oglanlar diýýänim öz deň-duşlary, kärdeşleri, başga kärdenem gelýärdi. Mugallymlar, dilçiler, ýazyjylar, hudožnikler gelýärdiler, oturýardylar, her hili gürrüňler. Wagt bolsa gidip otyr. Ol adama oturyp işlemeli. Wagt gidip otyr. Ýöne ol hiç kim göwnüne-de degrenok. Oturyp iýip-içirip şeýtirip kän boş gidýän wagtlaram bolýar-da. Wagt boş geçýän wagtlar. Soňundan ýöne ölenden soň diýerler, aý, aý näme ol, näme ol ýoldaşlary bilen tirkeşýärdi, eýdýärdi, beýdýärdi diýdiler ol. Seredip otursaň hemme kişiden kän ýazan kompozitoram Nury Halmämmet bolup çykýar. Şojagaz kiçijik ömründe. 29 sentýabrda 1975-nji ýylda dostum Gurbannazar Ezizow ýogaldy. Gör nähili ýitgi, nähili ýitgi. Meniň güler ýüzli dostum. Ýuriý Rýabinin, Ýüregi eziz adamlar. Pelek agladar güldürmez diýenleri. Ýatan ýeriňiz ýagty bolsun meniň doganlarym. Ürgün bagdy ýanyp köýsem, Baky gelen barmy eýsem? Abraýyňy ataňa goýsaň, Ogluňa ataňy goýsaň, Bugdaýy meýdany goýsaň, eý, Zemini asmany goýsaň, Hormatyňy goýsaň eger, eý, Deňi-duşlaň dowam eder, dostlar, eý. Sährany şähere goýsaň, Tohumy bahara goýsaň, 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 köp zat goýsaňam, Derdiňi ýene goýmasaň. Her salynmaz ýöne ýerene, Kim başyn hesrete goşýar. Ýöne mydam ýene lerene, Güneşikde şu paý düşýär. Dostlar eý, Güneşikde şu paý düşýär. Gurbannazar Ezizow bilen bir ýola tanyşdyrdym men muny, şahyrymyz bilen. Şonda Gurbannazar yz ýany goşun gullugyna gitmeli boldy-da, hat alşyp ugradyk, hat ýazyp ugrady. Aý, goşun ýagdaýyndan gürrüň berýär hem Nury Halmämmet hakda ýatlaýar. Sen şony tanyşdyrdyň welin diýýär, ol maňa diýýär, birhili bir içini hümledip beren we özi hakda geniýlik pikiri bar bolan birhili adam hökmünde göz öňüme geldi diýýär. Ol gaty şindi ýakynlaşmanka-da.